Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 27 iyul 2026 yıl. Geçen taparky ýagny 24 iyulda eden çykyşymda ben söz beripdim. Bir kunyň dowamyna enesede bir ýöreýte beýanat bilen çykyş etmekçi diýip. Ene şol gündem şol portadam gelip ýetdi. Ol hem biziň öz ýurdumyz Türkmenistanyň içi bilen baglanyşykly. Ýöne şoňa geçmeden owul bir düşünüş bermek üçin orsiýete agzamaly bolýan, gelin onu orsiýetden başlaýyn. Bilşimiz ýaly 4 ýyl ýarym bäri orsiýet Ukrainaň üstüne çögüş edip uruş alyp barýar. Ukrainaň şäherlerini bombalýar, ilatyny gyryp otyr. Şuňa jogap edibem Ýewropa bileşigi Amerikada şol sanyna bir näçe sanksiýalar giyirdiler. Geçen döwrüň içinde ýa 20 sanksiýa, 20 gedek sanksiýa girdildi, ýa paket sanksiýa diýip aýdylýar. Indi 2021-nji paket kabul edildi sanksiýalar. Ol has gowrun, has giň hem çuňur Orsiýadyň ähli pudagyny öz içine alýar. Şol taýda zawodlar, fabrikler, ýanky banklar, kriptovalyuta emmejigi, ýemede başga da döwlet işgärleri, hökümet işgärleri sanksiýalar aşagyna düşdi. Bir gaty urgy Orsiýadyň ýanky ykdysadyýatyny çökermek üçin çökçögüm görnüpdi, çöküň başlady. Ol şuur maşlana ýa şol uruş gidip otyr, näçe ýyl bäri her gün 1 milyar rubl harçlanýar diýip aýdýar-da özleriň berýän habaryna görä 1 milyardan ene 4,5 ýyla köperseňiz ene suma çykarypdy. Diýjek bolýan zatym inni Orsiýet tapdan düşdi. Bir eline galanda ýadro ýaragy ýa atom bombasy şo bilen haýbat atýar, onuň ullanjagynyň ullanmajagy hat ýakyn bolup dur. Sebäp eger onu ullansa dünýä partlamaly. Onsoň bir Hytaýyň dosty diýip hasap edip oturan ýanky Hytaý muňa ýol bermejegim görnüp dünýä moluň ýaşasy gelen akmy. Ýa döwrüňäki başga satelit döwletler. Şoň üçin ol ýadro ýaragyny ullanylmaz diýilen pikir has öňe süýşdi. Öňkü ýalyny Orsiýetden gorkýan döwletlerem ýok daş töwereginde. Şoň üçin indi Orsiýetdäki milliarderler, millionerler şo oğurluğu üstü bilen ýanky baýlyk toplarlar öz pullaryny, mülküni, ýanky maşgala agzalaryny ýetişbilliginden daşary ýurda çykaryp başladylar. Her gün milliardlarça dollar ýanky ýurduň daşyna çykarylýar. Sebäp bilýärler bugün bolmasa erti Orsiýet dargajak. Indi şol gorky, şol örki Türkmenistana da gelip ýetdi. Ol bugün gelip ýetenak men mundan 2 ýyl bolan bir emede eden çykyşynda gorkadypdy. Men Aşgabatyň özüne, şoň etegine ýanky ozal şol hökümetde işläp ýa atalogla hyzmat edip oğurluğun üstü bilen ene 2-3 etajly ýanky villalary guran adamlar jaýlaryny degerdegmedene satyp başladylar diýip. Indi şolar gün saýyn köperli. Indi ozal bir degerli bahasyna satylýan bolsa, şol gün degerdegmedene satýarlar diýip mene ýurduň içinden dumly duşdan bana habar gelipdi. Ya bize habar gelipdi. Indi näme üçin şeýdilýär? Bularym bilip otyr Türkmenistanyň hakyly. Eger Putiniň rejimi ýykylsa, ýykyljagyň görnüp dur. Demek bir Gurban Gulyň we oň dogmasynyň arkasynda durjak döwlet, halk, millet ýok. Şoň üçin şulan kölegesini eden oğurluklaryny, pullaryny alyp gaçmak üçin, ýurtdan çykmak üçin edilýän hereketler. Her gün çykyp durar ýurduň daşyna diýip ana Aşgabatdan, aeroportdan, beýlekden şol işler tanış adamlardan habar gelip dur. Üzülmän. Indi näme bolupdy? Ýurduň içinde krizis geljek ýagdaýyna düşjek ýagdaýyna gelip düşdi. İteyesini, pisik beýkesini tananak, türkmençelap aýtsak, hiç kim bilen işi ýok, döwlet ýok, hökümet ýok, işläp duran ýeke gurama ýok, halkyň arz ederi ýeke edarasy, guramasy, ýol başçysy galmady. Şular ýaly, şular hemmesi birip ine bir partlama derejesine getirip goýdy situasiýany ýurdumyzyň içinde.
Şol ýaly-ýagdaýda ahyrky soňuny halk ayağa galmalylan düşünje bizde bardy. Şo güne de garaşyp otyrdyk. Sebäp halka bizimni soňky 7 ýyl bolýar, oktyýabrda günne aşa dürli kanallarymyzyň üstü bilen düşündirip otyr. Biz ýani men öz gurumamyzy aýtsak, bizim döreden milli halas ediş gurumamyz bar, Türkmenistan. Ondan bizim gurucu meclisimiz var. Ine şu iki gurumanyň üstü bilen biz her gün halkymyza bolup geçýän zatlar bardy, bolan işler bardy, taryhy wakalar bardy, gelecekki bolmaly zatlar bardy, özlüksiz iýdi gederli düşündirip aýdyp berip otyr. Ine şoň netijesinde şu zatlary görüp bilip ýurdun içinden adamlar bize çıkıp başladylar. Näme etmeli, nähil etmeli. Ondan biz aýdyp berip başladyk, şol orluklaryň döredilmeginiň zerurlygy barady, näme üçin gerekligi barady, her bir ýerde, etrapda, obada, şäherde, welaýatda. Inni häzirki ýüzlerme bar halkyň içinden ýygy derli soňky bir hepdäň içinden gelip dur. Ol aýdylýan zat bolly, inni biz çekip sudardan geçdi bir ýagdy. Bular ýurdu satdylar, inni mira gaçşaklaryndan başyna ýurdu taşlap ýör. Biz bu ogry hökümet bilen, bu jenaýetkar hökümet bilen mundan agryp oňşup ýaşaşaklar, şoň üçin biz bir jenaýetkar topary özüň hökümet diýip atlandyrýan bu jenaýetkarlary tahtdan düşürjek diýip bize yüz tuttular. Ol adamlar kim? Olun arkasında kimdi? Bular näçe adam? O zatlary men birinjene bilemem. Bilen ýagdaýynda da size aýtmagy oňa men hakym ýa hukum ýok sebäp olar o taýda kellesini etegine salyp çykyş etjek ýa edýän adamlar ýa ýigitler. Olar aýtdylar, ýaşuly biz ine eger de siz ýurdun içine gelip şol yglan eden hemme şol programmalaryňyzy, mailnamalaryňyzy berjaý etjek bolsaňyz, azat erkin saýlawlary geçirjek bolsaňyz, biz sizi gollaýas. Şoň esasynda da biz gurucu meclisiň ýa-da Milli Halas Ediş Komitetiň belän maksatnamalary üçin köçe çykjak, miting geçirjek ýa hakimeti çalışjak. Ine şey edip, bize beýanat bilen yüz tuttular. Inni bärde aýdylmaly ýene bir zat bar, ýurtdaşlar, belli zat, şol hökümet diýip atlandyrýan jenaýetkar toparyň ýa terror toparyň halk bilen hiç şeýle baglanşykly ýeri ýok, onu durmuş günne aşa subut edip otyr, öz durmuşyňyzdy görüp otyrsyňyz. Jebirden siz özüňiz çekip otyrsyňyz. Bu taýda o rejim barada artykmys aýdyp oturma zat ýok. Onuň mewriti bir döwür ötdi. Bir döwür şolary wezipesinden gowmaly, aýyrmaly halk ýöne öz kolegasinden tiskinip beren halkymyz bar. Olam üç nesil gözüniň odalynyň bilimsiz galydyran halkymyz. Ýöne ýene de şol halkyň içinde ölümlisi, bilimlisi, watan, topragyny, jan teni bilen söýýän ýa gorumaga taýýar adamlar hany orta çykdylar. Ine şolar maňa ýüz tutdular. Bile gereli ýaşuly şu biz herekete başlamyzda halkdan bize gollaw gerek. Yerli yerden çykyş edip halkam öz hak hukugyna eýe bolar ýaly çykyşlara başlamaly, bizi gollamaly diýip. Gollasalar şunu aýdyp berseňiz halka. Ikinciden ondan meselen harby pagorly tarapy bar. Pagorlylyň hemmejil insana geçmeli bolýanda, esasy zat bizim ýa şol halkymyzyň bil baglamaly güýç ullanyjy topary bizim ýanky harby gullukçylarymyz bolýar. Harby gullukçylar bular halkyň ogly birinciden. Olar gulluga çağırlarını ya özleri gidenine gursagynaky arzuwy ýa-da olaryň beýnisine goýulan zat en atasynyň sargydy, halkynyň wesiýeti watany gorumaly. Ine şuň kugün biziň watanymyz, biziň eli Türkmenistanymyz gaty ul howp astynda.
Owul diňe bulary talayan bolsalar inni şu döwleti çökerlerden sonra kaçıp gitmekçi böyle. Ertesi gün näme gopjak, näme boljak, nähil boljak, onu bir tanrı bilmese bennesi bilenok. Şonuň üçin şu gün öz halkynyň gelejegi bilen, öz maşgalasynyň çağlarynyň, aktyklarynyň, çoğuluklarynyň gelejegi bilen ýaşaýan adamlar çöp kesip netije gelipdirler. Biz inni ayağa galjak, biz şu hökümeti çalışjak. Ine şoň üçin bize ýüz tutdular. Enne şu ýerde harby gullukçylaryň etmeli wezipesi, borjy bir döwletiň serhedini goramak, ikinciden öz halkyna we döwletine wepaly hyzmat etmek. Diktatorlara da däl, wezipe parazlara da däl, hiç kime de däl, diňe öz watanyň serhedini, çägini, halkyny goramak. Ine şoň üçin watan gullugyna diýip çağırylýar olar. Diktatoryň gullugyna diýip çağırylana. Hiç bir döwletde de şoň ýaly kanun ýokdur. Sebäp harby gulluk üçin bar borjy şu ýanky agdalalardan da bar. Şonuň üçin halk köçe çykandan ýa häzir hereket başlanandan harby gullukçylardan Redavoýdan maslahat täs bolan bölüm ýol başçylaryny çelli, leytenant, kapitan, mayor, podpolkovnik, polkovnik, şu Günnogdiýew, Günmatdiýew töweregin näkilerden galandan ählisine degişli şu mesele. Siz halkyň goragyna durmak üçin egniňizde pagon göterip berýärsiňiz. Şoň üçin siz kasam etdiňiz ýa kasam berdiňiz. Şol kasam borjy ýadyňyzdan çykarma, unutma. Halkyň garşysyna hereket etmäň. Eliňizde de halkyň garşysyna ýara galmaň diýip men sizden etjek haýşymam, şol tawsyrygym şol. Tersine şol ýanky öz hak hukuklary üçin göreşe başlan ýigitleri, gyýlary, gelilleri, adamlary gollaw berip, şolaň tarapyna durup, şolaň arkasyna alyň. Şöne şol harby gullukçylara meniň etjek bolýan haýşym şulardan ibaret. Sebäp inni hasaplaşmaly gün gelip ýetdi diýip aýdýarlar ýurdun içinde. Biz mundan aşa aňryk çekip çydara ýagdaýymyz ýok. Biz herekete başlajak. Şol hereketimiziň hem aňyrsyna, düýüp manysyna şol siziň yglan eden maksatnamalaryňyz, beýanatlaryňyz, mailnamalaryňyz şonu siz üçin etjek diýseňiz, biz siziň hyzmatyňyzda diýip aýtman, siz bilen arkalaşyp ýurdu düzeltmegiň ugrunyna we tarapyna diýip hat ýazdylar we söz aýtdylar. Ol günem enne uzakda däl, bugun bolmasa erti. Şonuň üçin menden edilen haýyş, şunu halka ýüzlenip aýdyp berseňiz ýaşyl goý bilsinler. Biz herekete başlajak. Ýöne şu hereket başlananyny tutuş halk hem harbylar, tutuş halk yerli ýerden biziň inisiatywamyz gollasa, ýa-da harbylarym biziň hereketimize garşy gitmän gelip tersine bizi gollasalar ýa goşulsalar, biz ören minnetdar bolardyk. Hemmämiziň maksatymyz bir, şol watany azad etmek, ýurdumuza eýe çykmak diýip aýdylýar. Ine şol haýşy, şol beýanatam, ine bolşy durşy ýaly ýurtdaşlar ine siziň dikkatinize ýetirgen. Diýmek bärde biz Milli Halat Komitetining agzalary bolup, şu taýda maslahat etdik. Biz şu hereketi, şu çykyşy, şu beýanaty gollamakçy, gollarsa, sebäp biziň göz öňüne tutýan maksatlarymyzyň iň esasy ýurtda şol jenaýatkar rejimi çalyşyp, şonuň ornuna biz täze Türkmenistany gurmakçy. Şol hem ediler. Täze Türkmenistany biziň ilkinji etjek bolýan ädimlerimiz ýanky kanuny nukdaý nazardan birinji nowatda, ilkinji nowatda başlanmaly zat. Şol tahtdan düşürilenden soňra bizde hökmany şertde lüstrasiýa geçirilmeli hem-de KGB'ň arhivleri açylmaly. Şu zatlar edilmezden täze döwleti gurup bolanak, ýene bir gezek bolanak. Şoňa dogry düşünün ýurtdaşlar. Şol elekden hemmesi geçmeli bor. Şol hakimeti bir döwür eýelelerem, şu gün eýeleýärler. Näme üçin döwlet, ýurt, halk şular ýaly göz güýüni ýagdaýa ýaşerte düşdi.
kim we näme şu zatlaryň sebäpkäri. Ine şu zatlary halkyň öňünde döwletiň telewizionynyň emesi bilen üstü bilen üzülmän giýjegini beriljekdir. Oy jenayetkarlar kim näme jenayet eden bolsa öz jazasyny çeksinler kanunyň esasynda. Ýene de bir aýdylmaly zat bärde şol saýlawy geçirmäni biz meclis hökmüni öz boýnumyza alýar. Türkmenistany täze parlament saýlawlaryny geçirmeli. Ýokary parlament, respublikan parlament, ikinci aşağı yerli parlamentler, vilayet parlamenti, etraf mi, şäher mi, o warçylyklar häzirlikçe şol öňkü struktura boýunça saýlaw geçiriler. Täze parlament saýlanandan soň ol parlament özüni düýpli karar kabul edip soňra ol yerleriň adyny çalşýarmy, ya saýlaw sistemasyny üýtgedýärmi, ya ýa-da bir arçylyklarda da owa şurasyýarmy näme olur bu meseleler saýlanjak täze parlamentin ihtiýaryna beriljekdir. Bizimki ýagny gurucu meclisiň etmeli işi häzir şol Türkmenistany azat erkin saýlawlary gurnamak we şolary geçirmek. Hemde men ozal başda 20-nji ýylyň başynda aýdyşym ýaly ýurtda şu satlary taýýarlykly geçirmegi bir. İkinciden ýurdun içindäki iýmisalarlyk ýarda öpçün etmeli. Hem üçüncüden döwletimiziň serhedini daşky täsirlerden goramaly. Ine şu zatlary öpçün etme taýýar. İkinci punkt siyasi reforma hökmän. Siyasi reforma diýmek biz konstitusiýany täzeden üýtgüp ýazmaly bolup, täp o ýazylan konstitusiýasyny 8 gezek 9 gezek üýtgüdildi. Ol diňe şol häkimeti basyp alan peýdasyny ýazylan maddalar bar. Bular hemmesi aradan aýrylmaly bor. Ol iki siyasi reformada son bizim etip berýän tekliplerimiz ýa bizim yglan eden ýolumuz Türkmenistan parlament ýolu bilen gitmeli. Enne prezident dolanurşy bize gerekler ýene bir gerekler. Üç gezek hany synap gördüňiz. Halkyň gözüniň öňünde şu prezident kürse eýe bolanyň nähili jenaýetlary başarýarlar. Şoň üçin bize kollektiwleýip Türkmenistan dolandyrmak, kollektiwleýin diýip aýtdym, ýa-ni meclisimiz bilen, ýa parlamentimiz bilen has amatly, has bahwitli hem halkymyzyň taryhyny, geçmişini degişlikde halk elmeden şol geniş salyp maslahat edip özüne gerek bolsa ýeme hanyn saýlapdyrlar öz owasyna gerek bolsa mirabym suw başynda oturýan adamym halk her ýyl ses berýär bolmaly diýilen ýerine öz razylygyny ýagarşylygyny berip gelen milletimiz bar bizim. Şoň üçin bize has ýakyny diýip hasap edýän bize parlament respublikasy gerek. Ýok, bize şol prezident kürsüsi gerek diýip o ýerde durarlar bar bolsa, olaram häzir ine täze Türkmenistan grup başlandy gelsinler, öz pikirini aýtsinler. Ahyrky netijede şol açyny ses berilşik bolur ya deputatlar täze parlamentde Türkmenistan täze parlament. Şo täze iki bölüten bar. Biri deputatlar sanaw, ikincisi diňe bir soru. Bize şol öňkü prezident dolandyryşyny saklap galmak zerurmy ýa-da biz täze ýa-ni sistema ýa düzgün boýunça biz parlament tertibini ýa düzgünne geçmelim dolandyryşyny. Ine şol iki soru bolar şo taýda. Şoňa adamyň özleri saýlaw gatnaşjaklar jogap berer. Kim haýsy tarap agdyklyk edýän bolsa, şo tarapyny diýeni bilen soňra prezident saýlanmalymy ýa-da premier minister egerde şol parlament respublika gözeginde tutýan parlamentimiz boljak bolsa, onu premier minister. Ene bizim gözeginde tutýan maksatnamalymyz şulardan bar. Üçüncüsü, en esasy zat men gözeginde tutýan bizäki ýa-ni owa hojalyk sektory bolupdyr. Bilşimiz ýaly eser zamanynyň näre gelýän ýerde şol Türkmenistanyň esasy pudagy ýaşaýjylaryň agdykly edip ýaşaýan pudagy owa hojalygy bolupdyr. Daýhalar bolupdyr. Şol 70 götüründen ýokary ýylar owa ýerlerine ýaşaýar, ýa owa hojalyk bilen meşgulan zähmet çekýär, şoň üstü bilen öz maşgalasyny ekleýär, ýa durmuşyny görýär. Indi şu eser zamanynyň bäri edilip gelýän
halkymız var da bular alınıp gelinni. Birinden adına paht etmeli, başı önüm yok. Pahtadan kellesi kalmasın diyen yani çağalarım, mekteptakilerim sol pahta sürüp eser zamanın var gelen düzgün tertip yol hazırım devam ediyor. İkinciden sol dayhan sol ekin ekken toprağın iyisi der. O yerine. Şehir yerine yaşap oturan adam hocaluğuna meyesi der. Sol yeri şuun berdim erti iyidin alıp traktörlerini sen öyünüm düzlep belaya sol özün hükümet deyip atlandırıyan cinayetkar topar. Sonra medip geliyorlar 36 yıl ver. Yani yine dayhalı mesela dolanıp geliyen şutaydı yeme toprak müdimilik mülk hükmünü adamlara paylanıp verilmeli. Dayhan mı ol? Türkmenistan'ın grajdanini mi? Yurttaşı mı? Ol başa gep, yani sol verilen toprak müdimilik son eline geçse şahsi mülk hükmünden ondan o son eyesi. İsle alsın, ullonsun, o karhanalar açsın. Ya sonra bazar narkından başka bir yerine satsın, ol ödeyişi yönü mülk şahsiyet eline geçmeli. Hemme devletlerde, yani Suriyaliyada, Avrupa devletlerinde, şutaydı hemme görüp oturuyan tokoylamızın öz eyesi var, deryalamızın, dağlamızın. Hemme de şahsi eyeçiliğe verilen, mesela Şveçya'da 95 götürüm toprak yermisi şahsi eyeçilikti. Dine 5% ya 5 götürümü devletin ya hükümetin eline. Olam näme? Harbi bölümlerin yerleştirilen yeri, ya sol uğurda önümçülük var varsa ine sol topraklar, ine devletin eline qalan 95 götürüm halkın özelini, grajdanların özelini. Ol gerek bolsa Amerika'da da yaşap biler, yani şuntayda değil, 100 hektar ya 1000 hektar tokoyu var ya ağacı var ya nämesi var. Olaya şahsi yeçiliğin işi. Ine şular ýaly biz reformany Türkmenistan'a geçirmek on hemme jikmejigin näde edilmeli, nähil geçirilmeli. Ol 93-nji 94-nji ýyllarda nähil hereket edilipdir. Ana şol döwür ýa-ni o hojalyk ministriniň ornmasary Sapar Klimov ýazyp aýdyp ine 7 ýyl bolay bäri günne näse şo barada çykyş edýär. Ine şo programmanyň biz bardygymyzdan yerleştirmekçi, ornaştırmakçı hem özleştirmekçi. Halk toprağın eyesi bolmasa o toprak hiç kimink. O hükümet deyilen bulunma erti yoksa niyatın döwrüne niyatın deyilen han niyat gitti. Inni demek niyattan miras kurban kula geçer. Näme hakkı hukuku var olum. Onun atasının mirasını toprak değil. Halkın kı. Halk şu yerin üstüne işle derdökke ekinekke devleti eklep satlı demek, şu toprağın halkın şahsi emlakine olmalı. Ya eyeçiliğine. Yine bir üçüncü reforma. Kalan işlerde de yankı ilim bilim reforması var. Onun aydıl oti nahil olmalı, nahil kurulmalı. Medeniyet uğruna näme işler edil oti. Metbuat azatlığı. Qarat şu meselen toplumu qatıkan üstüne işlenip, düzülüp, tayyarlanan mailnamalarımız yeterlik. Onu nehayiş ederim, biz sayti yörediyen yigitlerimizden hemmesini täzeden yenen bir gede koysunlar, halkımız şunu görsün, öwrensin, bilsin. Bir näme etmekçi bolýar. Egerde şu erti halk köçer çıkıp şu hökümeti tahtından ayırsa, täze Türkmenistan gurmagy başlansa, ine şu zatlardan başlanacaktır diyen mailnamalarımız var. Tayyar 5 yıl 6 yıl var üstüne işlenip tünelin tayyarlanan materyallerin toplumu dur. Dine olur harekete girilmek kaldı. Yani şonu maydayındıydı. Yani şol yan harbiler meselesine yenen bir gezek aytsak bolýan ol dine harbilerin özleri de yankı bir güýçlüler var. Yankı bir polis deydi, prokuratura deydi, mehkeme deydi. Bular näme etmeli? Onu maýdaly. Sizin eden jenaýetiniz gaty uly öz halkyňyzyň garşysyna. Men 100% hemmäňiz diýip aýtmaýyn. Ýöne 90 götürüňiz ýene şol
öz halkyňyzyň depesine şäherlik döwdüňiz. 1 ýyllar, 36 ýyllar. Öňkü wezipe eýlep, tutulup basylyp ýa ölüp giderler, ýa şol gün wezipe eýlep oturarlar. Sizin öz halkyňyzyň öňüne eden günäňiz we jenaýatyňyz gaty uly. Käbiriňiz gan bilen, käbiriňiz jan bilen ýuwmaly bolsaňyz eden jenaýatyňyz. Ýöne türkmen halky geçirimli halk bilen anlaşmalysyň öňüňize aýdyp ötdi. Egerde häzir päliňizden şol öz hakyky üçin görüşme ortağa çykan ýigitlerdi. Şolun garşysyna ýara ullanmasaňyz ýa şolun başla garşysyna jenaýatçylykly hereketler etmeseňiz halk, türkmen halky hasam keremli halkdyr. Ähli jenaýatyňyzy bagyşlamasa-da jenaýatyňyzy ýeňilleşdirip biljek öwrede mümkinçiligi berilýär şu. Halkyň tarapyna geçin, halkyň arkasyna durun, öz hakyky üçin ortağa çykan ýigitleriň arkasyna durun, şolary gollan. Ene, siz diňe şeýdip hem öz jezaňyzy ýeňilletip bilersiňiz ýa günäňizi azaldyp bilersiňiz. Ýöne iň esasy da öz çağırlygyňyzyň gelejegini ene şu real ýurdun içinde hiç bir gorkusyz, ürküsiz ýaşar ýaly nebereleňize mümkinçilik döretjeksiniz. Şonu etmeseňiz, sizin ene günüňiz dat beýdat ýa ala ýawalyň güni sizin başyňyza geler. Şonu hem aýdaýyn we duýduraýyn diýdim. Ene yurtdaşlar gysgaça aýdalaryna ene mesele goýulan edilen teklip ýa beýanatçylardan ibaret. Biz ene Milli Halat Ediş Komiteti bol şol teklipi gollaýar. Şolar bilen bile ele ber görüşmäge taýýar. Näme edilmeli bolsa biziň ene beýanatlarymyzda bar. Ýurdun içinde şu zatlary ýola goýarsam üpçün edersin. Ýöne millet size ýüzlenýän ýene bir gezek bolly inni uklap ýatman sizin öz hak hukuklaryňyz üçin yerli ýerden aýak üstüne galyň. Eşitdiňizmi? Adamlar ine herekete başlady. Sizem garaşyp oturman, artykmyş kimden size buyruk gelir ýa-da öz kalbyňyzyň buyuruşuna göre, öz kalbyňyzyň islegine göre herekete başlaň. Ine wagt gelip betdi. Menden 7 ýyl bäri haýyş edýärdim, halmyrada haçan aýda aýtaňyz wagtyny belletseňiz. Ine şol belledilen wagt gelip betdi. Biz şunu amal etjek, şol işlerdi ýurdun içinden ine ýüz tutdular. Ine şol ýüz tutulan adamlary gollaw üçin ine şu çykyş edýän şutaýda. Yurtdaşlar ine ele ber görüşmek wagty geldi. Haçan başlanjak, şuun mi ertimi, 10 günden bir aýdan onu wagt görkezler, ýöne şu zatlaryň hemmejini taýýar bolmaly, şu hereketler başlarına da gollaw bermeli. Ine men size şonu aýdaýyn diýdim. Bolýa onu hem yurtdaşlar hemmemize üstünlük arzu edelim. Adalet we hakykat biziň tarapymyzdadyr, ýeňişem halkyň tarapynda bolar. Şu zatlaryň boljagyny da men berk inanýan. Sag oturun, saglykda görüşelim, oturun, diňlen, özüňize gerek netijeni çykaryn we kommentlarda öz pikiriňizi ýazyp bilersiňiz. Saglykda görüşelim yurtdaşlar. Hoş.